Türkmenistan'ın häkimetleri yurdun awtoritar dolandırışyna tanqidi garayan raýatyň 73 ýaşly ejesini umra hajyny berja etmek üçin ýene-de yurtdan çykarmadylar. Häzir Türkiýede ýaşaýan 50 ýaşlarynyň töweregindäki Hamida Babajanowa türkmen resmiýetleriniň onuň ejesine gaýdyp bu sorag bilen gelmezlik barada haýbat atandyklaryny aýdýar. Bu barada Türkmen Helsinki fondy 24 aprelde habar berdi. Tasawuzun könürgün stebitinden bolan Yakutcan Babajanowa yurtdan birinji gezek, ýagny 3 aprelde çykarylmandy. Sol pursat Babajanowa ähli gerekli dokumentleri taýýarlap, tölegleri geçirip, Istanbul'un üstü bilen Saud Arabistanyna haj ziyaretyne gitmekçi bolupdy. Emma Aşgabatyň aeroportundaky migrasiýa işgärleri düşündürüs bermezden onu uçura mündürmediler. Ençem ýyl bäri Türkmen rejimini tanqidlayan Hamida Babajanowa Türkmen häkimetleriniň özünden aralmak üçin ejesiniň ýoluny böwütlendigine ynanýandygyny aýtdy. Gadagynçylykdan soň Yakutcan Babajanowyň ýakynlary migrasiýa gullugyna bardylar. Ol ýerde oňa 23 aprelde ýurtdan çykmaga ruhsat beriljekdigi aýdyldy. Siýahatçylyk agentliginiň wekilleri ejeme 22 aprelde taýýar bolmaly barada duýdurdylar. Olaryň ýurtdan çykmak üçin ruhsat sorap, migrasiýa gullugyna 2 gezek ýüz tutandygy belli boldy. Ýöne ikinji gezekde olary şu soraw bilen ýene bir gezek gelseňiz, onda sizi ýok eders diýip jogap gaýtardylar. Diýip Babajanowyň gyzy Hamida Türkmen Helsinki fonduna gurrun berdi. Türkmenistanda daşary ýurt döwletlerine barýan raýatlaryň zerur bolan ähli resmi namalary, sol sanda wizalary düzü bolan halatynda hem bu ýagdaý kä halatlarda raýatyň daşary ýurt döwletine täýähit etmegine Türkmen häkimetleri tarapyndan ruhsat beriljekdigini aňlatman bilýär. Ýurdun güýjedarlary wagtal düşündürüs bermezden raýatlaryň ýurtdan çykmagyny eden etdilikli gadagan edip bilýär. Yakutcan Babajanowyň meselesini izarlayan Türkmen Helsinki fondunyň agzasy Anadurdy Hajyýew azatlyk bilen söhbetdeşlikde Türkmen häkimetleriniň öz hereketleri bilen 73 ýaşly zinanyň konstitusiýon hukuklaryny bozandygyny bellidi. Случай с Якутджан Бабаджановой показывает, что нарушаются её конституционные права. Yakutcan Babajanowyň meselesi barada aýdylan Türkmen häkimetleriniň hereketi netijesinde onuň dini ynanç we hereket erkinligi barada konstitusiýon hukuklary bozuldy. Biz Babajanowyň maşgalasyna ilki bilen ýurdun içindäki ähli mehanizmlary ulanmagy maslahat berdik. Ýagny näme sebäpden onuň ýurtdan çykarylmaýanlygy barada migrasiýa gullugyny suwda bermeli, ombudsmeni adalatça hat ýazmaly. Garad rejimiň basyşlaryny we kemtetmelerini duçar bolýanlar ilki başda ýurdun içindäki mehanizmlary geçmeli. Mundan soň biz nobatdaky hereketler barada pikir ederiz. Biz öz tarapymyzdan Yakutcan Babajanowa bilen bagly meseleni halkara gurumalaryň dikkatyna ýetirdik. На этот случай обратили внимание международные организации. Diýip Hajyýew 27 aprelde azatlyga gurrun berdi. Bellesek Türkmenistandaky meseleler barada açyk çykyş edýän Hamida Babajanowyň ýurdun içindäki ýakynlaryny sol sanda gartasyn ejesine ozalda basyşlar edilipdi. 2020-nji ýylyň iýununda Hamidanyň ejesi we uly dogany Umar Babajanow könürgün häkimligine çagyryldy. Olardan Hamidanyň interneti girmezligini talap etdiler we öýüne gaýdyp gelen ýagdaýynda onuň watan dönügi hukmynda tutuk ediljekdigini aýdyp haýbat atdylar. Hamida sol ýylyň iýulynda Istanbulda geçirilen protestde gatnaşandan bir gün soň onuň kiçi uýasy Dilfuza Könürgünjiň şäher polisiýasyna çagyryldy. Polisiýa Hamidanyň ähli video çykyşynyň internetden aýrylmagyny we çykyşlaryny betetmegini talap etdi. Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň söz azatlygy we hereket erkinligi kepillendirilýär. Sol bir wagtda adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda adam hukuklaryny çynnaky bozmakda, özgü pikirli adamlara basyş etmekde ýygyderli tanqid edýär. Ekspertler Türkmenistanda dünýädäki iň repressiw hökümetleriň biriniň hereket edýändigini, ýurdun içinde hökümet garşy duýga ýol berilmeýändigini we teswirleri Berdimuhamedowlaryň rejimini tähil bolsa-da tanqidleýän ýaly hasaplanýan adamlaryň destine semedilýändigini aýdýarlar. Безусловно, в последнее время режим усилил давление на критиков. Görüňsiz soňky döwürlerden bäri rejim özüniň tanqidçilerine garşy basyşlaryny güýçlendirdi. Biz muny häzir Türkiýede ýaşaýan aktivistleriň misalyny hem görýäris. Näme bolýar? Olaryň pasportlarynyň möhleti uzaldylmaýar, öýlerine gelinýär. Häzir bir tendensiýa gödilýär. Ýagny kimdir biri sosial ulgamlarda tanqidi bir garaýşy paýlaşsa, ol şu wada hasap alınýar.
Mundan soň olaryň ýakynlaryna hem batyş edilip başlanýar. Tejribeden görnüşine göre olar munyň bilen diňe bir ýurdun içindäki däl, eýse daşardaky protest hereketleriniň öňüne hem böwet bolmagy finansiýarlar. Не только внутри, но и за пределами Туркменистана. Diýip Türkmen Helsinki fondunyň agzasy Anadurdy Hajyýew bellidi. Ýöne muňa garamazdan soňky ýyllarda Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan türkmenler has köp öz pikirlerini beýan edip başladylar. Olar Berdi Muhammedowyň hökümetine garşy açaçan çykyşlaryny dowam etdirýärler.